Salam emeğinize, yeni bir gezek İngiliz dili ve tapaklamada hoş geldiniz. Bugünkü gramatikanın teması present continuous, onun ulanılan yerleri, nadip yasalışı ve meselemler. İlk bilen, geçen gezekki zatları atlamalı olsa present simple hakkında görün ediptik. Present simple'ın ulanılan yerlerini gıyskaça aytıp geçeyin. Sebebi present continuous ile deneştirip öğrensen haska olya. Sebebi ikisem İngiliz dilinin hazırki zaman görünüşü. Present simple ile present continuous'un arasındaki en ol topavut geçen edek aytışmalı. Present simple mıdama doğru olan hareketler için, yani dine şuuna del, bütün vaqta değişli olan hareketler için ulanıya deyiptik. Mesela men nahar iyen, her gün saat 6:00 diyecek olsanız, bu dine şuun etken hareketiniz derle, mıdama etken adınız olan o sebeple present simple, yani yönü hazırki zaman ulanıyadık. Present tense, yani hazırki zamanın ikinci bir görünüşüm present continuous adının belli oluşuyalı, devamlı hazırki zaman. Bunun ulanıyan yerleri edil şu vaxt edip duran hareketimiz üçün ulanıyaz. Edil şu vaxt näme etken olsanız, now, at the moment, today, yalı köməkçi sözlerle ulanıyan köpünç halatlarda. Soları yazatlar aytacak olsanız, present continuous ulanmalı olan İngiliz diline. Yasalışı var arada aytmalı olsa, present simple ile tapavutlu present continuous'un yasalışı. Present simple sözlemleri yazacak olsak, do, does köməkçi işlerini ulanmalı oladık. Present continuous, yani hazırki, edil şu ad bolup duran hareketler hakkında görün edecek olsak, to be işlerini ulanmalı olayız. To be, İngiliz diline am, is, are demek. Şul köməkçi işlikleri ulanıp present continuous yatap bolya. Nähili ve nerede ulanmalı bu emizanı? Ön kuorşuyalı yekekiden subjectları haysi bilen ulanıyanına ait geçeyin. I bilen am ulanılya. He, she, it bilen is köməkçi işli ulanılya. Galan, we, you, they üçünüm are ulanılya. Ve present continuous sözlemleri, yani devamlı hazırki zaman sözlemleri yazacak olsanız, subject, yani sözlemin e'si, yankı aydık geçen am, is, alarmın haysamosa biri değişli yerine. Ondan son verb, yani sözlemin havarı, işlik gelmeli. Yekece bellemeli zat present continuous'da işliğin ıybinden ing koşulması koşulya, edil şu vaxt devam edip duranlığı sebepli işlik. Türkmen dilindeki yer koşulması deysek kolya. Mesela edilmeli şu vaxt otur, I'm sitting deyip aydarın. Edil şu vaxt ettiğin hareketin bolunluğu sebepli. Yekekeden hemmesine misalları bereyin, haska uçuşunurunuz yalı. I am reading a book. Men edil şu vaxt kitab okuyan deyip aydıp bilersiniz birine. Eğer de sen näme etdiğin edil şu vaxt deyip sorasa. You are eating breakfast. Sen ertelik naharını yiyersin edil şu vaxt. He is driving car. Ol maşin sürüyer. She is cooking meal. Ol nahar bişiriyer. It is flying. Ol zat uçyar. We are learning English. Biz İngilizce öğreniyoruz. Ve en son kısım they are having a good time. Olar go vaxt geçiriyorlar. Türkmen diline hazırki zaman dine yekece formada gelyer, yer koşulması aydışımyalı. İngiliz diline de Türkmen diline tercüme edecek olsanız present simple and present continuous ama edil şoları alıp tercüme ediliyor. Yekece tapavdu ediliyen kayıtışımyalı. Edil şu vaxt ettiğin hareketleriniz için present continuous ulanmalı olayınız. Present continuous'un formulusu esasında da sözlemler düzmeli olayınız. Eğer de müdame ettiğin hareketleriniz olsa da ona present simple ile sözlemler düzüp şeyle ulanmalı olayınız. Aradaki tapağı Türkmen diline yok, yani İngiliz diline yağdaya göre sözlemlerinizi ütkötmeli olaya. Yekece meselem bilen aytsam has düşünüklü olur. Study işini alsak okumak, öğrenmek demek. I study at the university deysem, men üniversitede okuyarın deyip Türkmen diline tercüme ediliyor. I am studying deysem, yani present continuous'da düzsem sözümü, yine Türkmen diline men okuyarın deyip geçer. Yani Türkmen diline ikisinin arasında tapavut yok. Yani İngiliz diline I study at the university, present simple. Yani mıdama ettiğin zadım. Men şu yerde her gün okuyan demek. Eğer de sözlemi present continuous etsem, yani I am studying olsa, karşıdaki adam benim edil şu vaxt okuyanlığımı bilip bilye, yani edil şu vaxt ettiğinliğim sebeple present continuous'da düzmeli olaya sözlemi.
Negativ sözlemlerim ingilis dilinin asıl umumi kadasına layıklıkta kömökçü işliğin ıydına not koşulup yasalyadı. Present continuous'ta da şeyle, kömökçü işliğimiz am is are'dı, şoň ıydına not koşulmasını koştuk, sözlemimiz pozitifden negativa öwrülýär. Edilýän meselemleri öwrüp görkezýün. I am sitting. I am not sitting. Not koşulmasını koştuňyz, men edil şu wagt oturamok bolýar. You are speaking too loud. Sen gaturlayan. Edil şu wagt edip duranyň sebäpli present continuous'da ulanýar. You aren't speaking too loud. Not goşýarsolyn, sen gaturlaňok bolýar. Sözlem negativ öwrülýär. He is driving car. Not goşýar. He isn't driving car. Ol edil şu wagt maşyn sürenok. Sözlemin özünde edil şu wagt diýip zat ýok. Mendiň türkmen diline geçenimizde şo manyny berýäni üçin edil şu wagty goşýar. Ingilis diline onu goşmak okmanna. Ýöne adatça present continuous sözlemlere now, at the moment, today ýaly sözler goşulup ulanýar diýdik. Eger siz goşup bilýäňiz, bolmasa-da present continuous'da duysaňyz sözlemleri şoň formasy esasyna garşydaky adam düşünüp bilýär. Eýär siz edil şu wagtky bolan hereket hakynda gürleýäniňizde. She barada meselem bermeli. She is cooking meal diýdik. She is not. Not koşulmasyny goşduk. She isn't cooking meal bolýar. Ol gyýyp edil şu wagt nahar bişirenok diýmek. It is flying. Ol zat uçýar. Haýsamasa bir zat. It isn't flying. Not goşýar. Ol zat edil şu wagt uçanok bolýar. Soňky iki meselemiz. We are having a good time. Biz go wagt geçirýärdiz. We are not having a good time diýsek, biz go wagt geçiremizok bolýar. Insankysam, they are playing football. They are not playing football. Olar futbol oýnanoklar bolýar. Aýdyşmaly ýene bir rekatda deýin, şularyň hemmesi edil şu wagt bolup duran hereketler hakynda gürlänimizde we hemmesi present continuous'da. Pozitiv bilen negativini düşünen olsak present continuous'un insankysam nädip soraw bermeli garşydaky adamlara edil şu wagt etýän ýa-da etmeýän zatlar hakynda. Ýene de elbetde kömökçi işliklemede ulanýar. Present continuous üçin ulanýan işliklemimiz am is are'dy. Bulary edil ingilis diliniň beýle grammatikalaryna bolşýaly sözlemiň başyna ýazmaly bolýar, başyna aýtmaly bolýar. Egerde soraw sözlem düzjek bolsak. Am is are başa geçýär. Am I, are you, is he, is she, is it, are we, are they görünüşine başlamaly bolýar sözlemleriniz. Meselemde görelim. Am I sitting? Men oturmmy? Edil şu wagt hakynda soraýan. Are you watching television? Are you playing with your phone? Telefonyň oýnaýanmy? Edil şu wagt hakynda soraýar. Is he driving car? Ola maşyn sürýärmi? Is she cooking meal? Ol gyýyp nahar bişirýärmi? Is it flying? Ol zat uçýarmy? Şu wagt. Are we going somewhere? Biz bir ýere gidýäsmi? Are we eating dinner? Akşam naharny ýäsmi? Are they playing football? Olar futbol oýnaýarmy? Edil şu wagt. Jogap berilişem, öňem belläp geçişim ýaly, soraw näme de soralýan bolsa jogabym şol kömökçi işligine ulanyp berilýärdi. Yes, no şeklinde bermäni görkezýän. Are you diýip sorasalar, yes, I am görnüşine jogap berip bilýäňiz ýa-da no, I'm not. Gysgaldyp ýazmaly nem geçen gereklerde aýdypdym. I am not diýip ýazsaňyz ýalňyş bolýar. I'm not diýip ýazmaly. Am I diýip soraw berseler present continuous'da ýygyna işligim goýup, yes, you are, no, you aren't şeklinde jogap berilýär. Is he? Yes, he is. No, he isn't şeklinde jogap berilýär. Edil şolar ýaly. Is she? Yes, she is. No, she isn't. Is it? Meselem, is it flying? Yes, it is. No, it isn't. Are we? Yes, you are. No, you aren't şeklinde berilýär. Sebäbi biz etýäsmi diýip soraýar. Hawa siz ýa-da ýok siz edeňizok şeklinde jogap berilýär. We insankysam are they diýip başlasa soraw. Yes, they are. No, they aren't şeklinde berilýär. Gysgaça present continuous hakynda iň bilmeli zatlarymyz şular. Ýa-da bir bellek geçmeli zat terjimesi present continuous'un edil şu wagt edilýän zatlary diýipdim. Ýene bir bellek geçmeli zat diňe at the moment ýa-da now dälle şunyň içine ýakyn wagtlarda etýän zatlarymyz üçin present continuous ulanyp bilýär.
Edil şu yerde yana öredek present simple bilen present continuous'un arasındaki tapawudun üstüne durkeşte kasam gowalar meselemler arkaly. Meselem, my mother works in a bank. Mening ejem bankda işleýär diýen sözlemde türkmen diline işleýär diýip terjime edilýär. Aýony ingliz diline present simple ýani ýöneköy häzirki zamanna ýasalýar. Present continuous da däl. Onuň sebäbi ejem bankda diňe şu wagt, şu gün işlänokdagym mydama işleýäni sebäpli sözlem present simple bolar. Ýene bir meselem, I wake up at 7 a.m. in the morning. Men irden 7:00 turýan. Bu hereket mydama etdiýän adyňyz bolany sebäpli ýene present simple ulanyp ýasamaly bolýar. Present continuous sözlemler türkmen diline ýar-ýar goşulmasy bilen terjime edilýär etdiýän, gitdiýän şekline. Ýöne ulanýan ýerine görä present simple-dan tapawutlanýar. Meselem, he is speaking French. Ol fransuzca gürleýär. Edil şu wagt edip dur şu hereketi. Ol gürleýär diýip ýene türkmen diline şowur present simple-nyň terjimesi ýaly geçýänem bolsa, ingliz diline edil şu wagt edilýän sebäpli present simple ulansaňyz ýalňyş bolýar, onuň ýerine present continuous ulanmaly. Ýa-da howuzda 2 adam yüzýän bolsa, siz olara seredip they swimming diýip bilýäňiz. Edil şu wagt edip duranlyklar sebäpli they swim diýip present simple-la sözlem düşseňiz ýalňyş bolýar. They are swimming diýip sözlemňizi present continuous formasyna ýasamaly bolýaňyz. Edil şu wagt etýänlikler sebäpli şu hereketi. Present continuous hakkında gurrun etýäs bugün ýene bir ingliz diline iň soňky present continuous değişli agda geçme zat. Present continuous diňe bir edil şu wagt edilýän ýa-da şunyň dowamyna edilýän hereketler bilen ulanylman. Ýakyn wagtda etmäni planlaýan zatlaryň üçin ulanylýan halatlary gabatdaýlar. Meselem, I am going to Europe. Men Ýewropa gitdýän diýip terjime edilýär türkmen diline de. Ýöne edil şu wagt gidip barmaýan bolup biler şol adam, meselem bir künden gitjekdir. Ýöne ingliz diline ýakyn wagtda edilmegi eýan planlaşdyrylan bir hereket bolany sebäpli I will go to the Europe ýa-da I'm going to diýip geljek zaman ulanman. Häzirki zaman, dowamly häzirki zaman, ýani present continuous ulansaňyzam şu sözlem geljek manysyny aňladyp bilýär. Present continuous da eger sözlemde düşseňiz. I am going to Europe diýdik. Men Ýewropa gitdýän. Present continuous da sözlem. I am flying on Saturday. Men 6-njy gün uçýan. Eýem şunyň dowamyna edilýän bir hereket dälligi belli. Ýöne şonda da present continuous da sözlemde ýasasagam future, ýani geljek zamanyň manysyny berip bilýär. Şeýle käbir alatlarda present continuous'u future plans, ýani geljek üçin edilen planlar hakynda gürläninizi ulanyp bilýäňiz. Ýekece bellemeli zat, present continuous'u future tense, ýani geljek zaman manysyna ulanjak bolsaňyz, etjek hereketiniz eýamdan planlaşdyrylan belli hereket bolmaly. Näwelli zatlar hakynda gürläninizi present continuous'u ulanmaň geljek zamany aňlatmak üçin sebäbi diňe future plans, geljek planlar üçin ulanyp bilinýär. Edilýän meselemlerde de görüşüňiz ýaly. I am going to the Europe. I am flying on Sunday. I am staying in a big hotel. Geljek hakynda gürleýäňiz. Men Ýewropa gitdýän. Men 6-njy gün uçýan. Men ulu otella galýan şekline eýän ma'lum bolan zatlar hakynda ýakyn geljekde boljak hereketler hakynda gürleýäňiz we present continuous'da sözlemler ýasap bilýäňiz. Aýdşmaly, eger de hereket näwelli bolsa, entak belli da bolsa, future tense'da present continuous ulanmaň. Diňe belli hereketler üçin, ýakyn wagtda boljak hereketler üçin present continuous ulanyp bilýäňiz. Future tense geljek zaman manysyny aňlatmak üçin. Öňe aýdyp geçmýäli, ingliz dili diňe bir grammatikadan ibaret däl. Gürrejek bolsaňyz, düşünjek bolsaňyz ingliz diline grammatikaň ýanyna en esasy öwrenmeli zadyňyz vocabulary, ýani sözlük. Başda da bilmeli zatlaryň biri elbetde sanlar. Edil türkmen diline bolşýalym, ingliz diline de sanlaryň käbir aýratynlyklary bolýar. Meselem, tertip sanlar neje goşulmasy goşulanna, ýa-da 100, 200, 300, 1000 diýilip aýdylanna käbir üýtgetmeli ýerleri bolýar. Şolar hakynda görüň ederiz. En esasy bilmeli sanlaryňyz elbetde 1, 2, 3, 4-den 10'a çenli. Sanlary öwrenmegiň ýekece ýoly olary ýat tutmak we gürleşeniňizde garşydaky adamlar bilen olary ulanmak. Ingliz diline sanlar 1-den
Onkäçenni ütköye. Yani bu näme diýmek bolýar? Ýat tutmaly. Ondan soňra eýem bir-birine meňzeş gitýär. Aýdanyda has gowy düşünersiniz. Birden onkäçenni aýdaýyn, ondan soňra soňgurlaşarys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ona şenli ingliz diline sanlar. On verile onkem exception yani kadadan çıkma hükmünü ütköşük aydılya 11, 12. Eğer 13'ten başlap birbirine meňzek gitýär. Mesela 3, 3 bolsa 13, 13. 4, 4, 14, 14. Yani ýzyna teen goşup başlaýar innem. 5, 5, 15, 15. 6, 6, 16, 16. Aýtşmaly bir-birlerine meňzek gitýär innem bundan beýleki sanlar. 7, 7, 17, 17. 8, 8, 18, 18. 9, 9, 19, 19 şekline. 21 diýjek bolsaňyz, innem bundan aňyryk edil türkmen diline bolşýaly 20-ny aýratyn aýtmaly. 1, 2, 3 diýip ýzynan gelýänem. Edil başdaky ýaly 1, 2, 3, 4 diýip 1, 2, 3 diýip ýzyna goşup gitmeli. Aýsam az gowy düşünersiňiz. 20, 20, 21, 21. Yani türkmen dilinäki ýaly 21 diýip aýratynlykda aýtjaňyz. 22, 22. Edil şolar ýaly gitdi. Ýagny siz diňe birden 10käçeni ýat tutmaly bolýaňyz we 20, 30, 40, 50 ýaly aýratyn böleklerini ýat tutsaňyz galan ýerleri ütgän ok. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 90 ve iň soňky 100, 100. Şu atdıkça ýüzeçeni bilseňiz ýeterlik bolar, ondan soňram soň öwreneriz. Aýtşmaly bulary öwrenmegiň iň gysga ýoly ýat tutmak. Şoň üçin ýat tutup gepleşikde köpräk ulansaňyz sanlar aňsat. Käbir meseleler bilen üstünden geçelim, hasam gowy düşünýärňiz ýaly. Meselem 16, 16. 20 çenni azyjyk ütgä gitýär. Eýem 20-dan 100 aralygy standartdyr görnüşde ýasalýar diýdik. 26 diýjek bolsaňyz, 20-ny aýratyn aýtmaly, 6-ny aýratyn aýtmaly. 20, 20. 6, 6. İkisini goşýaňyz 26. 36 diýjek bolsaňyz, 30, 30. 6, 6. 36. 46 diýjek bolsaňyz şolar ýaly 40, 40. 6, 6, 46. Türkmen dilinäki ýaly edil terjime edip bolýar. 40 aýratynlykda, 6 aýratynlykda aýdylýar. Ýene bir meselem 53 diýjek bolsaňyz, 50, 50 diýmekdi. Ýat tutup bilýäňiz muny. 3, 3. 53, 53 diýmek bolýar. 73, 73, 93, 93. Sanlar gatı bir çırşırmında ýekece etmeli zadyňyz bir gedek ýat tutsaňyz, ondan soň köpräk ulansaňyz ýadyňyza galýar. Ve käbulary da ýene bir başlanýyş derejesine üstüne durup geçmeli temamyz. Adverbs of frequency diýilýär. Ýygylygy görkezýän hallar. Adverb diýmek türkmen dilinäki hallar. Näme bular? Adverbs of frequency sözlemde bir hereketiň näçe ýygylykda edilýänini görkezýär. Edil türkmen dilinäki ýaly terjime etjek bolsak, hiç açan, mydama, her gün, käwagt ýaly terjime edip bolýar we bir hereketi näçe ýylykda etýäniňi görkezýär. Eger-de bir zady hiç wagt etmän bolsaňyz, ingliz diline never ulanmaly bolýaňyz. Adverbs of frequency ýygylygy aňlatýan hal hökmüne never. Adverbs of frequency köplenç halatlarda sözlemiň ortasyna gelýär. Ýagny at bilen işliň arasyna. Men hiç wagt okamok diýip inglizler aýtdy. I never read şeklinde terjime edilýär. Eger-de bir hereketi käwagt etýän bolsaňyz, sometimes ulanmaly bolýar. Käwagt diýip terjime edilýär we bulam edilýän ýaly subject we verbiň at bilen işliň arasyna ýazylýar. I sometimes enjoy watching TV.
Men käwagt televizor görmekden lezzet alýan. Ýöne mydama däl. Usually diýip sözümüz var. Adverse of frequency ýene bir görünüşi. Köplenç diýip terjime edilýär türkmen diline. Eger de bir zady köplenç etýän bolsaňyz, ýene mydama däl. Meselem, hepden 5 gün etýän bolsaňyz, usually sözüni ulanyp bilýäňiz. Meselem, I usually cook dinner. Men köplenç akşamlyk naharyny bişirýän. Daşarda gidip restorana iýemek, men köplenç halatlarda öýde bişirýän diýjek bolsaňyz, usually ulanýaňyz. Eger de bir hereketi mydama etýän bolsaňyz, ingliz dilindäki always halyny ulanmaly bolýar. Adverbs of frequency ýene bir görünüşi. Yani kaýtışmaly subject bilen verb'un at bilen işliň arasyna gelýär. I always work out. Men mudama maşk etýän. Ýene bir goşmaça adverse of frequency always'a ýene bir alternativ hökmüne bersek bolar. Every day diýip ulanyp bilersiňiz. Her gün diýmek. I always work out diýip bilersiňiz. I work out every day diýip bilersiňiz. Every day sözlemiň soňuna ulanylýar. Ýene bir edek gaýtalak geçeýin. İngilis diline iň köp ulanylýan adverse of frequency ýagny ýygylygy aňlatýan hallarymyz never, hiç wagt, sometimes, käwagt, usually, köplenç, always, mydama. Şular subject we verb, at we işliň arasyna salynıp ulanylýar. Edil türkmen dilinäki ýaly bir gymyly hereketi näçe ýygylykda, näçe wagtdan etýäniňizi görkezmek üçin ulanylýar. Present simple we present continuous'y öwrenipdik. Adverse of frequency ýagny ýygylygy aňlatýan hallarymyz present simple bilen ulanylýar. Aýtışmaly present continuous'da am şu güniň dowamyny ýa-da şu wagt etýän hereketimiz bolanyň sebäpli now, at the moment, today ýa-da ulanylýardy. Adverse of frequency ýygylygy aňlatýan hallarymyz bolsa present simple ýani ýöneköy häzirki zaman bilen ulanylmaly. Bu günlük öwrenme datamy şulardan ibaret. Innekede görüşýänçek sag bolun.